Salam qadırlı iyildeşler. Sağaman otur mısınız? Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz sizin bilen Gemiden çık diyen tema varada gürrün ederiz. Gemiden çıkmak bu näme? Gemi bu bizim her günkü bolyan yerimiz. Bu bizim içki dünyamız. Emma Huday bize gemiden çık deyip yüzleniyor. Her kimin her hili gemisi vardır. Adamların gemisi bu içki dünyası. Onların her günkü bolyan yeri. Onların durmuşundaki kıyınçılıklar ya da ınamsızlıklar. Her bir adamın gemisi dürlü hiledir. Emma Huday bize korkma da geminden çık deyip yüzleniyor. Gelin bu temanı çungur seyretmeyene Mukaddes kitaptan käbir ayatları okalım. Matta'nın hoş havarında 14. babın 25. 32. ayatlarında şeýle vaka var. Bu İsa ve onun şagirdleri bilen bolup geçen vaka. Bu vakadan bizim öğrenmeli zadımız var. Giycenin 4. novatında İsa kölün yüzünde yörep, onları tarap geldi. Emma şagirdler onun dengizin yüzünde yörep gelýänini görenlerinde bu bir gözümüze görünýän zattır diýişip aljyradylar. Korkudan yaňa gıygırıştılar. Emma İsa derrew batyr bolun, bu men, korkmaň diýip olara söz attı. Petrus ona jogap berip, Ya Rab, bu sen olsaň, maňa suwun yüzüň bilen ýanyňa barmagy buyur, diýdi. İsa, gel diýdi. Petrus hem gaýyktan düşüp, İsa'nın ýanyna barjak olup, suwun yüzü bilen ýöremäge başlady. Emma yelin güýjüni görüp gorkdy. Ýan gark olup ugranda, Ya Rab, meni halas et diýip gıygırdy. İsa derrew elini uzadyp, onu tuttu da, ey az imanlı adam, näme üçin şüphelendiň, diýdi. Olar gaýga münenlerinde yel yatty. Bu wakada näme zat gözüňize gelýär? Giycenin 4. novatında bu ýary giyce bolan zat. Dengizin içinde şagirdler gaýga münüp dengizin beýleki kenaryna geçmek üçin gaýykda yüzüp barýarlar. Birdenke ýagtylyk bolýar we olar İsa'nın suwun yüzünde ýörep olara garşy gelýändigini görýärler. Muny görenlerinde bunun İsa'dygyny tanamaýarlar. Gorkup, aljyrap, gıygırışýarlar. Emma İsa, korkmaň, bu men diýip yüzlenýär. Şagirdlerinin içinde Petrus adlı bir şagirdi var. Ol hemişe birinci bolup özünü görkezmege ya birinci bolup çıkmagy gowy görýärdi. Başka da Mukaddes kitapta onun eden täsin zatlary bar. Petrus İsa, eger sen İsa bolsaň, onda meni ýanyňa çağır. Men hem suwun yüzünde ýörep ýanyňa baraýyn diýip yüzlenýär. İsa da yöneke söz bilen gel diýe. İsa onu çağırýar. Petrus gemiden çıkıp onu tarap ýörep başlaýar. Emma yelin güýjüni görende, tolkunları görende, daş töwerege sereden wagtynda ol gorkýar we suwa çümýär. İsa ona, ey imany az, näme üçin gorkdyň? Diýip onun elinden çekip çıkarýar. Seredin Petrus bir çağa ýaly. İsa, meni çağır, men hem suwun yüzünde ýöreýin, sen garşy baraýyn, diýip yüzlendi. Onda çağa ýaly iman vardı. İsa ona gel diýende, ol suwun yüzünde ýörep başlady. Emma daş töwerindäki bolýan zatlara seredip, gözünü İsa'dan ayıran wagtynda
ol suwa çümdi. Bu wakany dürlü hile wagysçylar tanqidi nukta nazardan seredýärler ve Petrusy tanqidi tarapdan seredip bir nä dogry iş eden ýaly görkezýärler. Emma men beýle diýip düşünmeýän. Tanqidi sereder ýaly Petrus hiç bir ýalňyşlyk etmedi. Ol diňe mümkinçilikden peýdalandy. Mümkinçilikden peýdalanyp taryha giren iň beýik adamdan biri boldy. Taryhta suwun ýüzünde ýören adam barmy? Beýle zat eşitdiňizmi ýa-da okudyňyzmy? Ýok. İsa ýöredi. Hawa. İsa başga da adamlaryň, ýönekey adamlaryň görkezip bilmejek uly gudratlaryny görkezdi. Emma Petrus iki adam bolsa da suwun ýüzünde ýöredi. Ol şol mümkinçiligi ulandy ve taryha girdi. Häzirem biz 2000 ýyl geçenden soňam Petrusyň eden işlerini ýatlaýas. Munyň üstü bilen biz näme öwrenmeli? Bizim o kontekstimiz bize näme barda gurrun berýär? Ol bize korkma. Hudaý çağıran wagtynda gemiden çık. Hudaýyň sesini eşit ve ona tarap ýörep başla. Bir zatlar edip başla. Ol sana hökman kömek eder. Daş töwerengde bolýan kynçylyklara, basışlara, adamlaryň pikirine üstünden gülerler. Edip bilmesem näme olur? Üstünlüksiz bolsa planyň ogdan plan zat başlap yarımında taşlady edip bilmedi diýerler. Goý, gowusy öýde oturaýyn. Öz gemimden çykmaýyn. Iň hopsuz özümi gowduýan yerim bolan öýüm, goý onda otura bereýin diýip köp adamlar şeýle ýaşaýarlar. Menem şolaryň biridim. Men durmuşumda Hudaý maňa köp mümkinçilikler berdi. Emma bu mümkinçilikleri men korkudan, şowsuzlukdan korkup, adamlaryň gepinden korkup ulanmadım. Emma Hudaý öwran ýene de mümkinçilikler berdi. Hudaý her bir adamy täsin tärde biri-birine meňzeşdäl edip yaratdy. Belki sen özüň pikir edýänsiň, men kim? Men bilimsiz, ýa-da men garyp, men pulsuz, ýa-da meniň ýagdaýym ýok. Men iller ýaly gürlemänän başaramok. Ýa-da iller ýaly men teleketçiligem edip bilemok. Öz çöregimem tapyp bilemok. Nide işlejegimem bilmeýän. Nädip maşgalam eklejegimem bilmeýän diýip gorkasyndadyrsın. Emma Hudaýa iman et. İsa Mesih'e iman et. Ve iman bilen ädim etdi. Öz geminden çık. Hudaýa bakan seret. Ol sana kömek eder. Meniň durmuşumda şeýle zatlar boldy. Hudaý maňa nähili syýlaglar berenligini, nähili ukyplar berenligini men görmeýädim. Ve hemişe Hudaýyň maňa beren ýoluny inkar edýädim. Goý gowusy öýde oturaýyn. Goý gowusy şunu edenden başga bir zat edäýin. Çünki men başarmaýan diýädim. Belki sen hem şeýlediň. Meniň durmuşumda şeýle zatlar boldy. Maňa Hudaýyň sözüni wagyz etmäge mümkinçilik bardy. Menden her bazar günü İsa Mesih'e ananýanlaryň ýygnagynda wagyz etmäge mümkinçilik berýärdiler. Batyr sen indi hepde taýarlanyp gel. Sana söz berýäs diýerler. Emma men näme diýip jogap bererdim? Goý gowusy men etmäýin. Men başaramok. Men gurrun berip bilemok. Men öz pikirimi adamlara düşündirip bilemok. Goý men şu ýygnag edilen jaý bardy. Şol jaýyň bakçasy bardy. Şol jaýda renklemeli, içinde işlemeli, hocalyk işleri bardy. Goý gowusy men şonu edäýin-de. Goý gowusy men gidip ýerde epäýin-de. Güllere seredeýin, ýa-da üzümleri kırkaýyn. Maňa fiziki bir iş beriň, ýa-da süpüreýin, ýa-da deýin, emma gürle diýmeň diýýärdim. Mende beýle syýlygym ýok, Hudaý maňa beýle ukyp bermändir diýip gorkýardym.
Ol gorku bilen hemişe men bu mümkinçiligi terk edýärdim ýa-da garşy durýardım. Emma Hudaý maňa şeýle diýdi. Men saňa syýlyk berdim. Bu syýlygy ulan. Şonda hakykatdan bereketlenersiň. Sebäbi men seni bu hyzmata çağırdım diýip maňa ýüzlendi. Men ädim etip başladym. Hudaý maňa beren syýlaklaryny näçe oňa garşy ädim atyp ýörep başlanymda şonça da maňa açyp görkezýärdi. Bu näme meňzeýär? Bu bir bägüle meňzeýär. Bägül mugja ýaly, kiçijik mugjadan başlaýar. Ol ýöne ýuwaş-ýuwaşdan açylýar. Wagtyň gelmegi bilen ullukan, owadan, ysly, täsirli bir gül bolýar. Biziň her birimiz şeýle owadan tärde yaradylan. Her bir adama Hudaý öz syýlagyndan, mukaddes ruhyň syýlagyndan, ukypdan dürlü hili syýlaglar paýlap beripdir. Emma adam bunu ýanky mugja ýaly görüp bilmeýär. Mugjanyň içinde näme barlygyny seni görüp bilmeýär. Ýöne açylan wagtynda ýuwaş sen bunu görüp bilýän. Bunun açylmagy üçin sen hereket edip başlamaly. Sen özüňiň gämiňden çykmalysyň. Gadyrly dost, men bilmeýän, senin durmuşunda nähili Hudaýyň planlary bar. Hudaý seni näme çagyrýar? Men muny bilmeýän. Muny sen özüň gowy bilýän. Sen belki Hudaýyň sesini eşidýänsiň. Hudaýyň sesini eşidýän bolsaň, herekete başla. Gämiden çık. İşinde, maşgalaňda, ruhy hyzmatyňda tapawdy ýok. Sen durmuşyň bilen bagly bolan ähli ýerlerde herekete başla. Hudaýa bil bagla. Onda görersiň. Hudaý senin üstüň bilen beýik işler eder. Sebäbi Hudaý seni söýýär. Hudaý seni bu dünýäden saýlady. Ol sana gerek olan ähli zatlary berdi. Diňe senin özüň Hudaýyň sana näme berendigini görüp bilmeýän. Hawa, şeytan biziň her birimizi Hudaýa inanýanlary, inanmaýanlary, hemme adamlary şeýle erbet ýagdaýa salýar. Bu ýagdaý nähili? Ol şeýle diýär. Hawa, sen günäli, sen eýle, senin ýalňyşyň bar. Sen öňem bir ýalňyş gördüň. Ýene senin eden ýalňyşlygyň kän, sen üstünligin ýok. Senin bir tutan işiň ýok. Şeýle diýip seni şeýle bir basýa. Netijede sen diňe şol öz gämiňde otursam, şonda men rahat diýip çözgüde gelýän. Emma bu çıkalga däldir. Şeytan seni şeýle ýagdaýda eliňi aýagyňy baglap, gorku bilen saklaýar. Sen hiç zat başarmayan, sen hiç zada münasip däl, sen bir günäli adam diýip şeytan şeýle basış basan wagtynda sen näme diýip jogap bermeli şeytana? Bilýänmi? Men köp wagtlap şeytana näme diýjämi bilmeýärdim we onuň maňa aýdýan zatlaryna inanyp şeýle ýaşaýardım. Hawa men doğrudan hem şeýle şeytanyň aýdyşy ýaly diýip gezýärdim. Emma durmuşum gün-günden şeýle agyr, şeýle bir manysyz bolup barýardy. Emma Hudaý maňa şeýle diýdi. Şeýle diýip jogap bermege öwretdi. Hawa şeytan. Men hiç zat başaramok. Hawa şeytan. Men günäli. Hawa men ýalňyşýan. Men kämil adam däl. Dogry aýdýan. Emma bir zady bil. İncilde yazılan, meni güýçlendirýän İsa Mesih arkaly ähli zady etmäge başarýaryn diýip ýazylan. Şonuň üçin seni maňa aýdýan aýplamalaryň belki dogrudur. Emma Hudaý maňa beýleserden ok. Hudaý mende, ýagny İsa Mesihde meni dogruçul, aklanan, günäleri bagyşlanan kämil adam görýär. İsa Mesih'in güýjü mende bar. İsa Mesih'in ruhu menin içimde ýaşaýar. Ol meni ruhu syýlaglardan doldurdy. Hawa men münasip däl. Emma İsa Mesih arkaly
Men ähli zady etmeye başarýarym. Şonda şeytan senin ýanyňa gaýdyp gelmez. Onun sana basyş etmege diýişi ötmez. Sebäbi sen ona hakykat bilen, Hudaýyň ýazgylary bilen jogap berersiň. Ýadynda sakla. Filiplere yazılan hatyň 4-nji babynyň 13-nji aýatynda meni güýçlendirýän İsa Mesih arkaly ähli zady etmege başarýarym. Ruhu durmuşda, ruhu hizmatda da şeýle. Petrus'tan öwren. Şagirdleri näme etdiler? Olar gorkup gemide oturdular. Gemiden çıkmak islemediler. İsa mı ya da başka biri mi şüphelenip dine korku aslında gemide oturdular. Korku adamı yüpsüz bağlaya. Şeyli dereceye getiriye sen korkunun aslında yüpsüz em olsan bağlayalı korkunun aslında yaşayan. Korku seni geminden çıkmaya koymaz. Şovsuzluktan korkma. Adamların gepinden korkma. Sen varada näme pikir ederler, näme diýerler. Ol wajib zat däl. Wajib zat. Gökdäki Hudaý sen barada näme pikir edýär? Hudaý sen barada näme oýlanýar? Bu zatlar wajib. Dogrulyk et. Hakykatda ýaşa. Yalan sözleme. Adamları aldama. Elinden gelen ýagşylygy et. Adamları söý. Olar bagyşla. Näme üçin utanjak? Näme üçin gorkjak? Hiçbir dogrulyk edibem adam utanarmy? Yok. Utanmaz. Günah eden adamlar utansın. Doğrulukta yaşayan olsan utanma. Adamların gepine seretme. Hudaýyň aýdanlyk et. Hudaý seni hökman, bereketler. Seni gorar. Seni öz padşalygynda ulanar. Hudaý size ak pahta versin deyip sizin üçün dilek edýän. Bize öz pikirlerinizi, öz soralarınızı yazın. Ekranda görýän web saytyňyza öz pikirlerinizi yazın. Biz sizin soralarınıza jogap bermek isleýäs. Sizin bilen gatnaşykda bolmak isleýäs. Gadyrly ildeşler, biz sizi söýýäs. Sizin soralarınıza programmalarımızda jogap bermeye çalışarız. Ve sizin bilen gatnaşykda bolmaktan şatlanarız. Goý Hudaý size ak pahta versin. Hudaý size öz syýlagyňyzy açyp görkezsin. Siz de Hudaýa iman edip, ona bil bağlap, öz gemiňizden çykyn. Ve Hudaýa tarap ýöreň. Hudaý sizi hökman bereketler. Ol sizi şeýle täsin tärde yaratty. Size şeýle bir ukyplaryňyzy açyp görkezer. Özüňiz haýran galarsyňyz. Bir näçe ýyl geçenden soň bu menmike diýip öz-özüňizi tanamarsınız. Sebäbi Hudaýyň beren ruhu syýlaglary ulanylman ýagdaýda sizde çaň basyp, tozan basyp ýatyr. Onu açyňda ulanyň. Daş töwereňdäki adamlar ondan bereketlensin. Sizin özüňiz hem ondan bereketlenersiniz. Hudaý size ak pahta versin. Amin.